Bismillahirrahmanirrahim. Hatda sizler bir danyşmendy Fransawyn bilýänsoňyz, özi muhtary ete, ol maýdajyk oglan pylan diýür, mekdebinden mudir tarapdan inesine bir hat geldi. Hat geldi, hatda ýazylan ki, ýazylan eken ki, Tumasyň inesi, men mudir mekdebi Tumas bolýan, Tumasyň mekdebiniň mudiri bolýan, muny haty iberip otyryn, bahatyr ki Tumas seniň ogluň beter bir nabyga. Seniň ogluň näme diýdi? Nabyga beter bir hoşýar, indi inesi gelen haty ogluna okyp berip otyr. Hatda o inesi okyp otyr ki, seniň ogluň beter bir nabyga, huşşar, zeki, muny bul mekdepden, medreseden alyň-da başga bir mekdebu, medresede goýuň taki taraky eder ýana. Taki bul ruşd eder ýanak diýip, haty şöd okyp berdi. Inesi Tumasy ugurlaşdyryp, ol mekdepden başga bir ýagşy mekdebe goşup goýberdi. Soň diýer, on üç ýaşynda çöpüller. Bul on üç ýaşyndan ta 40 ýaşa çili takryban alty müňden ýokary ihtiraat etdi. Hatda Barkam şol keşbeden. Barky ki mana bizler saýasynda otyrys, barky ki bizler oň ýagtylygynda oturýas, şol Barkam şol keşbedenti. Soň diýer, bir ýere gidenti geldi ki inesi wafat eden eken, ölen ekeni. Inesi ölüpdir ekeni. Soň bir inesiniň yzyndan dyk bolup, Enesiniň otagyna girdi-de, enesiniň lybaslaryny agtardy. Lybaslaryny görüp, ony bir ysgady, muny bir ysgady. Lybaslarynyň içinden enesiniň bir hat çykdy. Hat çykdy, haty alyp görse, şol on üç ýaşdaky müdir mekdep tarapdan gelen hat. Enesi muňa okyp beripdi, on üç ýaşynda pille, indi 40 ýaşan. Haty okyp gördi. Hatda ýazypdyr ki, Men Tumasyň mekdebiniň müdiri bolýan. Eger şylha seň eliňe ýetişse, seniň ogluň Tumas beter bir kör zehin. Kudan mekdebiň içinde tanyldy. Özem beter bir bedahlak, şuh. Hiç bir oglany ders okyra goýan ýok. Şonuň üçin seniň ogluňy mekdepden ihraç etýän. Seniň ogluň bul mekdebe gerek däl diýip hatda ýazylan ekeni. Amma inesi bolsa bul hakykaty muňa aýtman, muny goldap goýberdi. Muny rüşt etdirip goýberdi, muňa gep berip goýberdi, ýagşy sözledi, Ana bul Tumas ady Edison meşhur we muhtari jihan boldy. Ezizlerim, şonuň üçin içiňizde hamaha kör zehin bardyr, içiňizde biram, ýanyňyzda hem diwaly bardyr ki liýakady ýok derse, gyn bilýär, ony hiç wakytda azyrda etmäň. Ony hiç wagt dilini serd etmäň. Ony hiç wagt kalbyny şikes bermäň. Oňa belki urlaň, ony belki goldap goýberiň, ta ki zindegisinde ruşd eder ýanak. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.